MMA Türkmenistan kanalyna tomuşa diýenler hemmäňize salam. Bu sanymyzda Daran Til Marun Wetter bilen duşuşyny 10 aprelde geçirer. Daran Whittaker'dan ýeňilişi bilen Wetter bolsa ýa-da 4 ýeňişi bilen çykar. Olar reytingde 4-nji, 5-nji ýerde durlar. Yarım boksçy, yarım blogger Jake Paul boksda enek duşuşyny Ben Askren bilen 17 aprelde geçirer. Ben boks barlap görýär. Görýän ol McGregor Jake'a gyzyklar. Şonuň üçin Ben Askren'e çykýar. Ben için bu gowduşyk. Turgunlaryň arasynda 12 ýaş ara tapawut bar. MMA'daky boks bilen ýöne boks düýünden başga tejribesine seretmeden bene bu duşyk kynşar. Boks dünýäsinden ýene bir täzelik Ryan Garcia Manny Pacquiao bilen duşar. Anyk wagtynda belli däl ýöne sentýarda bolmak ahmal. Bu duşyk görkezme üçin bolma mümkin. Dostlar, görkezme duşygyň başgalardan näme tapawuty bar? Bilýän bolsaň tesirde belläň. Charles Oliveira Habib'in aýdanlaryna garşy we Dustin bilen duşugy talap edýär. Michael Chandler Dustin'i 2-nji raund aljagyny aýtdy. Paraya bolsa jogapsy goýmady. Net ýez bilen üstünden ulýar. We geçen turnirde näçe pay-per-view satyldy. Kimi duşukdan aýrdylar we täze reyting getirdiler. Garal massagy dediler ýazatken, şoň üçin başlaýar. Bilşimiz ýaly, Habib dolanma üçin Abu Dhabi'da turnire garşdy. We Paris konunyň uruşundan soň bolsa olardan has ýokurdygyny aýtdy. Ýöne Charles Oliveira oň aýdanlaryna garşy çykýar. Onu syýlamaly, 29-da ýygyda riňşi bar. Hiç açan ýeňilmedik. Ol kimle urşan bolsa öz oýuny görkezden we diwizionyny ulatlary ýeňen. Ýöne ol meň bilen uruşmadyk. Şonuň üçin hemmesinden ýokarda diýip bilmez. Ol kimi ýeňen bolsa şolary diýip biler. Dustin Poirier'i Conor ýeňdi. We olar barda ise bolýar, ýöne maňa däl. Haçan men Poirier'i ýeňip guşaw alamda onuň dolanmagy mümkin. We guşaw üçin urşar. Ýöne men oňa dolanır diýip biljek däl. Sebäbi onuň sözi bar diýdi. Gara häzir Oliveira'ň aýtýan zatlaryndan makyn. Geliň şoň üçin bolajak zatlarda gurrun edeliň. Olam Charles Oliveira bilen Dustin Poirier'ň arasynda duşyk. Bu duşyk hökmen bolaýmaly. Dustin Poirier'ň özüm bu arada aýtdy. Men oýun oýnamak başgaça bolup bilmez. Olar maňa 20 içinde Tony Ferguson berdiler. Netijesini özüňiz gördüňiz. Olar Dustin Poirier Conor berdiler. Hemmekşi Conor'un UFC nähil gerekdigini bilýär. We Dustin netijesini gördüňiz. Indi biz bu guşaw üçin urşmana münasip dälmi diýdi. Çyndanam Oliveira'ň aýtjanlary dogry. Häzirkiň arasynda ol iň uzak ýeňişi bilen saýlanýar. Fergusondan başgasyna ol knockout bilen ýeňdi. Tony bolsa tötälikde sypdy. Häzirki wagt UFC fanatlaryny ödürläp biljek iň gowduşygy Poirier bilen Oliveira. Hemme bu iki oğlanın arasında kurşuk gıdıklı. Yönü ýeňilkilede ýene bir çykdy. Olam Michael Chandler we olam bu zatlara goşulasy gelýär. Köpler oňananmady. Ol Hooker knockout öýdirip özüni tanatdy. Bu geçen duşuşynyň soňra bolsa Poirier bilen duşda nähil boljagyny aýtdy. Den Hooker bilen nähil bolan bolsa Poirier bilen hem şeýle bolar. Men Dustin setge aşaňa oturdy urjak. Olam şu ýagdaýda duruşmaly bolar. Ol meniň bilen birinji nomer duruşup bilmez. Ol öz oýuny görkezip bilmez. We men güýjüme haýran galar. Maňa onuň diýilmek üçin 2 raund ýeterlik diýdi. Eger ol knockout gidirer ise anan bolar. Ýöne Dustin'e dawlene salyp urusy bilen döwjek bolsa menne şuka bar. Sebäbi häzirki Dustin Poirier ýeňilkiledäki iň çydamly turgan. Ýöne Dustin Poirier häzir kimle urşa belli däl. Menim pikirimçe Conor bilen rewanş bolarmyka diýen. Sebäbi UFC üçin pully we fanatlaryny görmek isleýän zady. Öňkü videomyzda görensiňiz. Conor'ň tälimçisi Conor revanş diýeni, hatda guşaw üçin uruşmak isleýän aýtdy. Dustin'in muňa jogaby, meniň täjimlerim, meni ýem çempion idi. Ýöne Dustin ilk Oliveira'ny aýyrmaly we Chandler'ın kim bilen uruşagy belli däl. Net diýez, Poirier Conor'un üçin zorşuna şeýle diýdi. Siz Poirier bilen ýapýan özüne mesele gözlemän, gaçana ulanan bogulyp ýeňildiňiz. Siz näde guşaw üçin uruşmakçy? Men bu ýerde 14 ýyldan bäri we men onuň ýalydan ýok, ömrümde bir gezegem. Siz ýeňilkilen gülküsidi. Neýte beýle ýagdaý gowdal. Sebäbi on Conor bilen duşuşyk hasyda geçýär. Ýatla diýen diýerjeniki duşuşygy ýeňilkilede geçirer. Ýöne kim bilenligi belli däl. Häzir Nate bilen Conor rewanş Conor gazakkallar. Fanatlar Poirier bilen 3-nji duşuşyna Conor'dan netije garaşýar. Sebäbi diýerjen ol görkezdi. Conor'un adyna seretmezden ol rekord bolan 2,14 million pay-per-view'ny geçip bilmedi. 1,16 million boldy. Ýöne bulam ul görkezdi. Sebäbi görkezmeler häzir gymmatlady. Bolam edil diýezden duşunnak ýaly boldy.
Täze sistemada da rekord Conor Cowboy bilen urşuny goýupdy. 1,13 milyon boldy. Masvidal Usmanyň urşam 1,13 milyon bolupdy. MMA-da şiketsiz bolmak kyn. Şol sebäpli Conor 180 urşdan aýryldy. Innol ruhsat almaly. Sebäbi rentgen suratlary gowy netije görkezmedi. Galan turgunlaryny siz ekranyňyzda görýäňiz. Erwet şiket almak manal. Sebäbi UFC turgunlarynyň saglygyna jogap berýär. Gelin reytinge seredeliň. Dustin Poirier 1-nji ýere geçdi. Conor McGregor bolsa 6-njy ýere geçdi. 4-nji ýerde bolsa näme üçin Tony Ferguson däl, Michael Chandler dur. Yarım ýeňilkilede Michael Chiesa 2 san ýokary geçdi. Vicente Luque 1 san ýokary düşüp Woodlow bilen ýakynlaşdy. Olar 6-njy 10-njy ýerde durdular. Indi 7-nji 9-njy ýerde durlar. Ýakynda olan duruşy bar. Marina Rodriguez 2 san ýokary, Brett Towers 1 san ýokary, Uriah Hall 1 san ýokary düşüpdirler. Conor McGregor pound for pound 2 san aşağı düşdi. Onuň öňüne bolsa Francis Ngannou bilen Jan Blachowicz geçdi. Şonuň bilen bu täzeliklerimizi tamamlaýas. Dostlar görýän bolan ýeňilkilede täze bir sahypa açylýar. Eger topda McGregor, Ferguson, Habib bolmasa, ol düýünden başgaça. Häzir bolsa bulan arasynda iň güýçli kim diýen sorawdur. Öz pikiriňi tesirde belläň. Innik sanamdan daşdy däl. Şonuň üçin häzirlikçe hoş, sag bolun.